Baýramalyň bazary bir 155 sany söz, 155 sözüň birinji harpy badan gidýär. Biz Bäşim bilen bazarda bolýas. Bäşimiňki balyk bişirilýän butga, biziňki bagyr bişirilýän butga. Biziň Bäşim bilen bagyrdyr balyk bişirişimize Baýramalyň bazarkomam, bazarçylaram bary boýun. Bişiren balykdyr bagyrlamyzdan bazaryň bazarkomyna barlamana bermeli, bermeseň bolanok. Bir bazar Bäşim bişiren balyklaryndan bazaryň bazarkomyna barlamana bermändir. Bazarkomyň bar barlag belasy Bäşimiň butgasy bolaýdy. Bazarkom barlagçylary bilen Bäşimiň butgasyna baryp, Bäşimiň balyklaryny bölekläp, bölekläp, bölekläp barlap başlady. Bäşim beýleräkde birhilek bolup, Beýtmesene başlyk. Bölmänem barlap bolýar-a başlyk. Bölmäň-dä başlyk. Böljek Bäşim. Baý böleris-ä. Beterem böleris. Böldürmejek bolsaň barmalydyň-da. Bararys başlyk, balykly bararys başlyk, barladarys başlyk. Barýan bolsaň barmalydyň-da, bärde bilimlisirän bolma. Bilimlisirän bolduň, belliň boldy biläý. Başlyk biziň butgamyza bardy. Bagryňyzy barlatdyňyzmy, bagyrçylar? Bardyg-a başlyk, barladyňyz-a. Baran bolsaňyz bolýa. Bahar baýramy başlady. Butgalaryňyza baýdak berkitmeli. Berkideňzokmy? Berkideris başlyk. Berkitýän bolsaňyz berkidiň-de, bişirýän balykdyr bagyrlaryňyzy baýramçylyk buýsanjy bilen bişiriň. Buýsanarsam başlyk, bişirersem başlyk. Başlyk beýleki butgalara bardy. Biz Bäşim bilen bagyrdyr balyk bişirmek bilen bolduk. Baýramalyň bazaryna barsaňyz, biziň Bäşim bilen bagyrdyr balyk bişirýän butgalarymyza baryň.